Salam, hormatly vatandaşlar, kemine, yaşullar. Salam, salam. Aydın iyileşler. Selamun aleyküm. Aleykümselam Aydın kemine. Sapara salamu aleyküm vatandaşlara salamu aleyküm emmenize. Aleykümselam Aydın yaşlılar, iyileşler, selamun aleyküm. Hava yaşullar bugünkü gepleşikte biz birazcık sonra verecek kemine bilen. Sizden hem yankı cevaplara karışacağız. Indi şu Türkmenistan'ın önkü gepleşiklerde de aydık geçtik. Tebii resursları hakkında bir gepleşik tayarladıydık da nämeler var ya da öğreneli şu zatları sebäbi hakykatdan biz Türkmenistan'da aslında yaşasak da şu taýda ul olup belki ölüp gidýändir şu taýda yaşap bir ömür ýöne hiç zat bilmän şeýdik geçip gitýäsde hiç zat bilmän. Yankı çıkarılan gaz ya da o gaz näme bolýa çıkarılýar diýe baý diýerler. Ýöne o baýlyk näçe mukdarda? Nevti var onun yanında. Başka da bir topar yankı minerallar Türkmenistan'ın teritoriyasundan çıkarılıyor ve daşarı yurtlara satılıyor şu zatlar. Türkmenistan'ın gaz zapasları boyunca hemen biliyorsunuz Türkmenistan yanlışmasam şu 4. yerde dünyada gaz zapası boyunca. Ve şu gün yankı 20. asır, 21. asırda in esası näme şu energiýadyr. Sebäbi islendik döwletde bir önümçülük olsun, beýlek zat olsun, hemme zady şu gaz bilen nevte baglydyr edilýän işler. Şu zat hukmany suratda gerekdir. Sebäbi biz energiýany şolun aracılığı bilen alýasda elde etýäs. Awa ýaşullar indi yankı kemine nämeni goýup bilseň, Türkmenistanyň şu gaz rezerwleri barada birazjyk aýdyp bersek. Şondan başlaly. Vatandaşlar yine bäerde görýän zadyňyz şu Türkmenistanyň içinde tapılan gaz nämeleri, yataklary, Nevit bu. bağışlan nevit yataklaryny görýäňiz şu taýda. Türkmenistanyň şu näçenji ýyl 60 näçenji ýyllardan başlan näme bu? Ýöne iň aşagda da ýanky grafikada şolary çıkarýan firmalary görýänsiňiz. Haýsy firma, haýsy nämede çıkarylýar bu? Bäerde görýän tablitsaňyzy biz yankı Wikipedia'dan aldyk. Yani ýalňyş bolup bilmez bu maglumatlar. Elbetde ýalňyş bolup biler, näle ýalňyş bolup biler? Käbir informasiýalar şu döwlet tarapyndan ýalňyş berilen ýagdaýynda o taýda ýalňyş bolup bilýär. Bolmasa ýalňyş diýse olar hemişe onu abnawliýat edip durýar da informasiýalary. Ýöne şu günkü maglumata görä, ine şu öňümizde görýän tablitsadaky mukdarlar, bahalar şu günkü günde görkezilýän näme Türkmenistanyň neviti boýunça bu diňe. Hawa ýaşullar şu nevit barada size aýdyp berseňiz Türkmenistanda. Nevit bizim resursumuz 880 milyon ton resurs var stabilitadan aýdýanlar men. Şuňa iň uly ýatagy ýolutun bolmaly. Bäerde görünen ok. Osman 300 milyon bolmaly. 300 milyon ton. Sapara bir sekund men sizin sözüňizi böljek vatandaşlar başlan ýadymdan çykdy şu yankı nämeni bäerde ýöne biz nämeni almadyk. Kaspy regionundakyny biz almadyk nämeleriň içine, hasaplaryň içine sebäbi sporny bolan üçin ýa-da şoň ykbaly belli del, dogry bir informasiýa da tapyp bolmady. Şoň üçin şonun şu wagt degmedik şu zady. Ama sapara dowam eder. Şu bolon nemeden ýola çıkarlar. 80 milyon resursumuz var. Ýöne 30 ýylla, yani 1991-nji ýyldan 2021-nji ýyla çenli çıkarılan nevt kemine eylek tablitany getir. Çıkarılan nevt 350 milyon ton nevt çıkarılıptır da. 2 milyar 555 milyon baril nevt. Bunu 30 yılın ortalık bagatına köpeltsem $50'dan. 127 milyar 750 milyon Amerikan doları Türkmenistan'a nevt çıkıptır da.
Indi şo döwürde gadyň muktary 1,5 trilyon metr kub tebii gaz çıkarıptır da. 91'den 21-nji ýyla çenli. Ona ortaça 150 Amerikan dollarlar. Hatapladak 225 milyard dollarlyk gaz çıkarıptır. 30 ýylda. Neft bilen gazy goşaňda 352 milyard 750 milyon dollarlyk neft we gaz çıkarılan. Bir beýleki bölek puçok nemelerini, neft kondensatyny, neft önümlerini hatawa dalamdy. Bu ödem bahasynam gaty, skromly bahadan alýarsa, neft yüze yeten wagtyna gördük, 115'e yeten wagtyna gördük. Gazyň 350 dollara kubuny yeten wagtyna gördük. Ýöne biz 150 dip ortalama allyk ödem uly neme bilen aşağı nemelerinden allyk da. Ine şonda da 352 milyar 750 milyon dollar. Bu summan emme döwlete girmeli summaş. Hazine anaklı. Şu nirek gidipdir. Inni galan resursumuzdan galan var da. Nevette 520 milyon ton kara yerde kovu çastiylerde. Denizdeki hemen kadar koşumda yok. Davalı yerlere koşumda yok. 520 milyon ton neft rezervimiz var da. Onun bakası 189 milyar 800 milyon. Tebii gaz 19,5 milyar trilyon metr kub tebii gaz resursumuz var. Onun bakası 2 trilyon 925 milyar Amerikan dolar. Neft bilen gaz ikisinin cemi 3 trilyon 114 milyar 800 milyon dolar rezervimiz var da. Şimdi bu pulun näme gödüňe getirmek üçin kemine soňundan bir video orkudur da. Şimdi bu bir demem. Şu bir ulu biznes de. Şunun içinde şu biznes bilen bay bolun, şunun bilen meşgul bolun bir Türkmen görkezip bilecek mi de? 30 yılın içinde. Aman Oil, Meret Petroleum ya da Aydın Petroleum bilen yalak şirketleri bay bolun Türkmeni biriniz barmaňyzy çomoldup görkezip biljek adamyz barmy? Ýokdur. Indi şu 3 trilyon galany şunu bir adamyň iňjiği götürüp bilermi? Dünýede, Türkmenistanda da neme demoklar. Bizim bedbahtçılığımız şunu, bir adamın boynunun üstüne atılan, alan, bir aydan sonra değerli yere ol adamlar. Bunun değerli hep görüşlerinin böyüdüğünü görüyor. Türkmen neymiş işledi? Türkmen'in önüne sünk okladılar. Bu da atlar var da gurrun eden Türkmen'im yoktur. Şu tuğummalar ödem realde tuğumma bizim ödem bunu katış kurum nemeden aldık da. Bu da hem değerler. Tabii Türkmenistan statistikasını gillep taklaya da.
Türkmen näme bilen meşgul boldy 30 ýyl. Oğru diýip görkedenleňiz kimdi? Ne şu trilyonyň ýygyny naky oturlar wada. Şondan soň tegilenýän suwmada ýok. Bizim oğru diýen adamlaryň. Ne şu zatlar bilen meşgul bolmady üçin. Birinciden Türkmen şu biýdetiň içine talan eldirler. İkinciden şu arada hiç kime gurrun ettiren eldirler. Ne jurnalisti, ne patrioti, ne beylekisi, ne revolüsyoner, ne apozisyoner, ne padisyoner. Siz şu zatları bilmeyen, şuna düşünmeyen, ne hile kovu yaşayacak olup verdiniz? Yine şu gurrunu etmesin deyip, o adamlara tökmet atılıyor. Onu atıp birek bilen kırılışa riyala ediyor. Ol eydiydi, bu beydiydi. Her kim düşüneydin? 30 yıllar näme bilen meşgul ol. Şu zatlan gol oyunu barıp bittin. Bu suwmalara bir seyredin ya bu. Tapara. Halkı näme üçin horlanýanlygyny, o düýüni düşünmäňiz gerek. Men berde bir ýöne köýje bir zat aýdyp geçende, ýene bir 5.000-10.000 dollar bilen bir adamy öldürtýärler ýa-da adama 5.000-10.000 dollar berseň birini öldürüp bilýärdi. Indi berde trilyonlar warkan genotsit bolmagy men pikirimçe bir bolaýjak zatda. Ýa-da milleti gyryp bilýärler. Sebäbi pulun nämesine serediňde şoň ýaly bolýar-da 10.000 dollar üçin bir adam öldürüp bilýän bolsa, şoňa trilyon berilende bir milleti gyryp bilýär-de. Bolýan adam şo zat dämiş bu. Aydın, sen şunu gururmak duran wagtyň men şu trilyon diýmek näme? Bir video bar, şonu açaly, şo gidip dursun. Bizem gururun bereli. Trilyon näme zat bu? Näme Ondan soň var? ýene aýlanyp şu gaza nämämize geleli, temamyza. Bu zatlara şu görýän welin, şu zatlaryň ýanky nämesini, bahasyna, zadyna seredip görýän, hasapbak görýän welin hakykatdan hem şu taýdan ine şu adamlaryň daşary çykmagan bir planly edilen zada meňzeýär-de. Gerek däl şu taýda, şuňa soramasyn adamlar. Näçe adam az bolsun, hatda hiç ýok bolsun şu taýda. O taýda näme gaz çykarmak üçin 6 milyon adam gerek däl-de olara. Şu zatlar hem ýöreýte edýän olmaklara mümkin. Ýöne biz şu taýda dolup ýaşaýas, şoň üstünde, şu baýlygyň üstünde ýaşaýas. Ýöne bize şonu hiç kim aýdan alam, görkezen alam. Hatda özüň gyzyklanan wagtyň hem seni ýok edýärler-de. Almurada siz nämeler aýdyp biljek şu neftigaz ugrundan? Derdimiz kän aýtjak bolsak, ýemede. Bizim halkymyzyň betbaççylygy şular ýaly hem tebiği baýlyklara, baý toprakda dogulup ýaşap diýerler. Şoň üçin köp kösünçligimiziň hem esasy sebeplerinden biri şol. Ine görkezli oturdan trilyon sanlar, ol kella sazjak san däl, Türkmen milyonun ýokary imkan bilýän adam däl. Elimizde saklap görmedik zaty biz orada. Berde sen ýany aýdyň dogry bellep geçdiň. Da şol denizdäki baýlyklary ente hasap alynan sebäp o taýda Azerbaýjanyň dawaly gaz ýataklary, nebit ýataklary bar. Olar ente çödüre o taýda näçe gor bar, gazyň kynanyň konuny walyp görkezler. Emma şu bar zatlarym ene 30 ýylda dargadylanan sany edip özüňi çykarypsyň. Pikir edip görün, şunça puly niýe ýok etdiler. Elbette o niyaz bilen Gulwan Ulyň özünde däl, onda şary ýurtlara da şap çykardylar. Onu bir soru şu taýda ýüle çykdy da, sen aýtdyň, aýdyň şo 10.000 dollar üçin adam öldürüp bolýar. Ine şu trilyonlar üçin bütün halkymyz gyryp otyr. Faktyski genotsit gidip dur 30 ýyllar. Şu topragyň üstüne adam goýuslary gelen. Her zat bilen, her ýol bilen bilen halkymyz zäherläp öldürýär. Suwam zäherlimi, iýmitem zäherlimi, garaz howasam zäherlimi.
nira barsan zahir keselçiliği emmeli onun beceren aklar koronavirüs. Näçe çalp ölüp bu torda şu millet olar saatine şu milyardlar çıkarmak için, şu trilyonları uğurlamak için. Yine de goru var hani aydot näçe milyard trilyon gorun barlar. Yine oları almak için Türkmen halkı gerek geldi. Görse yenim şayet olacaktı. Şu toprağın boşadılmağı gerek ilattan. Şolu medili 30 yıl var. Şol 2 tane lellimi ettirdiler şu zatları. Nasılını koyup yengesinden edip oturan adamlar var. Yine seyredin hani gidip beter ayrı durum menesi. 1 trilyon bizde 3 tane var bu. Ava 1 trilyon onun şeyle koyulan şu olur milyonu kayıraydımak da para. Şunun yeka kağıtdan yazılsa şu Krasnovodsk'tan çarşı var asfalt yolu $100 düşüp çıkaylar. Yine elimizden alınan baylık şu vatandaşlar. Her bir maşgalan, her bir adamın hakkı şu zatlar. Şunu başa verin ki deyip düşünme. Yine şu bizim gözümüzü çöp atıp yine oğurlanan pullar şey. Bizim baylıklarımız. Bizim orada yine şu 3 tancak şu topun içine 3 tancak 4 tancak kağıt için yine bir aylap birinin minnetini ya hizmetini edip. Yine bizim düşen günümüz. Almırada. Netice çıkarın. Vatandaşlar. Dost nerede, düşman nerede? Nemçin şu zatlar oğurlanıyor. Nemçin şuna halk olup iyi çıkmadık. Hediren çıkıbilem da. Ya gözümüne getirip bilem da şu pulları. Hani şu meydan halkın gözyaşı. Şu meydan halkımızın kanı, şu doğmadık sağaların narızı. İrgiden yaşlarımızın ene sorunun emesi. Ağası şu. Yani ödemine görüp otursunuz bolyan zatları. Seyredin vatandaşlar. Bir adas kellerinizi işledin. Görün özünüz. Ne edip biz 30 yıllar ağırlığı salık geldiler. Saparagatı doğru etti. Men çok oppozisyonun içinde de var. Parlamentin içinde de var. Devletin içinde de vardı mı işlendi. Yolda bir adamı gürlettirmediler. Şu zatlara ayıkmak vardı. Gürleyecek adamlara hani yok ettiler. İnsan kıbirlerinden nazar toyluyoruz da oğlum hani düğünlerin tədili. Aytırın atma. Türkmen bilmesimiz deyip şu zatlardan Türkmen'i kara çektiler. Hemme yerde. Ne bit olsa gaz bilen şol kaçatlap gidip otur. Halkımızdan gününden aşağı çökken emesinden sebebini düşünüp bilen. Sebep yeki şu halk kırgına verilen. Şu territoriyada halk gerekken. Türkmen olsun, Özbek olsun, Tatar olsun, Kazak olsun, tapal diyor. Şu territoriya boş durmalı. Beyleki devletler gel, şu baylığı çıkarmak için. Şonum ile satlık dönükler edip oturuyor hükümet başında oturanlar. Dönük şonu. Başında da içinde de Halmurat hükümetin başında değil. Ne şu kıyıklıklar nemeler, şu daş atmalar, o atakalar yöne yerden ne Halmurat? Ne şunu kendi Türkmenistan'ın içine giren pul minimum bakabilen. İn aşağıkın emebilen 352 milyar dolar. 352 milyar dolar. Şimdi bunun hesabını kim verecek? Akli eden zatların nemeden çok 1 milyardın nemeden o. 100 milyardını yapan o. 352 milyar bu gödüğünü getirip görün. Saparağı, stadiyenin bir daha da açacak bolyanına. Sebep bir zatlar o zaman hükümetin ediyen oğurluklarını daşından sillap çorları baka veren adamların biri olamazsan aydiyan zat şu lebitem qadam näçe çıkarılan bolsa ola kellesine gelen sifir sani yazdılar. Emma bunun aşağında bunun 2 çöpte köp zat çıkarılan bolmagan gatı mümkün. Yani halk onu bir haber o turbada eme yok, uçak yok, uçak yok, näçe çıkarılan. Hiç çıkmadı işte aydılana o hükümet parlamenta yankı kasabat berene ministerliklerin işlerine yine bu şeylerin oğurlap atıyorlar. Şuun kuğun için. Almırada yenen bir zat var dine hemme kim hatta bäerde daşer yurtda gezip gören Türkmen ildeşlerimizden biz dünyada 4-nji diýede tebii gazda. Aydiýalar ýöne şol düşünen okýal dünyada 4-nji bolmak diýmek tebii gazda. O nä derejede baýlygyny düşünüp bilen ok özem, şonu aýdýan adamyň özem bu taýda neme diýär? Gary işte işleýär.
200-300 dollaryň izinde ılgap ýöre. Şoda. Ýene bir zat bar, ine şu taýda 1 trillion bar da. Görkezlen 1 trillion. Bizde entek bar pul 3 trilyonyň üstünde. Indi bizim halkymyzyň güýji şu taýda şol 3 trillion ýaly. Şol halky ezip ýörenlerine bar bolsa 100 dollar da yani deňeşdirsen. O 100 dollara o 3 trillion ezýär. Aklyňyza gelip bilýärmi şonu ýalzat? O tersine bolmaly dälmi o? Kemine yankı şu 100 doları işlep ýörenler var. Ne Türkiýede. Edip ýören nemeler. Şolary 1000 dolar berýärler. O beýlekiň üstüne jogjup ýör. O beýlekine 2000 dolar berýär bolan ýa bundan düşman ýasap ýör. O ýa diýär Türkmeniň öňüne tünkat diýerler. Bularym hemmeje şu tünkün daşynda. Bu zatlara hiç kimin eli kellesi ündü yeten nokta. İslegem yok sapara. İslegem yok. Genglady şol. Öwrenen ýene demesi yok da. O da başka zatlarym gurrun edilýändir. İldeşler yani dünyada bir 100 trilyon pul bar ya yok da. Yine şonun 3 trilyonu bizde. 72 trilyon. 72 trilyon değil mi? Dünyanın nämesi 72 trilyon olmalı. O şon ýalyk 100 trilyon ýoklugyny bilýän de. 72 trilyon dünyada pul var. Şonun 3 trilyonu Türkmenistanda var. Halkam daşynda. Yani Aç tuvaledem yok. O tuvaletimiz hem yok. Alt yapısı yok. İçeri suyu yok. No. Näme ne diýerler? Ine görüp dursunuz yani. Bütün Türkmenistanyň o yüzüne örter ýaly pul bilen nemesi var. Resurslary var. Bu entek diňe neme? Nevit we gaz, onun daşynda da başga epesli zat var ha. Uranyum diýdi. Nevit gaz kandidatyna mı alamyk biz? O nevit önümlerini mi alamyk o gaýtadyň işlenýär? O himyan nemelerini mi alamyk? Sapara, olar başaýsan bu o partany eýleki atla hiç birini alamyk. Bunun ýarty wagtyna näme ýalak neme bolmasyn diýip hadaplaýarsa. O da orada 90-njy ýyllaryň başynda eseri kılany gazyň neftiň bahasy aşak gaçyp da soňra 350 dollara çykan ýeri bar da ýyllary var. Ýerender ýyllary var. Sebäp Niyaz Putin bilen 2003-nji ýylda şertname baglasany şol her 1000 kub metrini emeden 350 dollardan satmaly edildi Russiýada. 25 ýylyň dowamyny. Olaryň ýurdun daşyna 450'den çykar. Diýmek üstüne 100 dollar galy. Yani 150 dolardan hada bet. 150 dolardan hada edýärsin. Sonra soyullaryň üstüne ýapýar. Häzirkisini bular aýdanakda. Hiç açan parlamenta baha çykarlanak, aýdylanak. Ne şunçadan satýar ýa şunça şertname baglaşdyk. Aýdylýan zat ýok. Diňe şol ýeňseden edilýän ogurluk şu görüp duran pulanyň demejek ogurluk watandaşy. Şoň üçin duran birje konteyner bilen bütün halky 30 ýyllap agzyny alyp saklatdylar. Agentlarynyň, beýlekleriniň, işgäralarynyň, halkyň düşmanlarynyň üstü bilen. Hakyky düşmanlar o taýda oşadyrmakdy. No. Yani öz ogurluklarynyň üstüni ýapmak üçin bular düşmanyň tapmaly özüni. Ne edilýän oýun şol. Almyrada gerek yok yani daşary ýurtda 200-300 dollaryň izine ugamany ine trilyonlar garaşyp durdy ýurdun içinde. Garaşyp dur trilyonlar soňa halk düşünen hakda janyny. Halk pikir eden şu baýlyk menki diýip. Olonky diýip hasap edýär. Menki dälýär. Öňme näme oklandy soňa kaýyr asmanymyza durup uruş bolmasa bolýar diýdi. Uruş bolmanan millet any ölüp ýaty. Uruş bolmasa 60% ilatmyz ýurdun daşynda sergezdarlyk edip. Başga näme uruş gerek? Yugoslavya'da uruş boldy 90-93-nji ýyllarda. Sonra da ol milletin jemi Ýewropa çykan bolsa 20-30% çykdy. Olaryň 10 ýyldan soň ýurduny ýygyna göçüp gitdiler. O nähil beýle bolýar? Näme üçin beýle biziň ykbalymyz bu milletiň? Emme Halmurat bu ykballanan däl nadanlykdan
milletinin körte otluğundan, cahilliğinden, yankı yine şu tuğumbalon, onun biri olanladı, hiçbir Türkmenin inciği götürmeyeceği körü aydın. Kim olaysın? O bir aydan sonra değerli yerlerim. O niye soğuğun bile ne olur? Ne ametçiğin bile ne? O yer gören o. Onu maymun edip ulanıyorlar da. Onu Türkmenler şu bizneslerin içine yeke Türkmen salmadılar. Şundan bay olan Türkmen bay olsa görkösünler. Bay bolayanım olur. Alak kaçanından 1 milyon, 5 milyon, 10 milyondur. Ben 352 milyardın gurur ne diyeyim? 352 milyar 750 milyon. 5 milyon halk için. 5 milyon halk için. 5 milyon yok. Nerede 5 milyon? Ödem 14 milyardan beriğin var. Karz gözleyen. Ödem kardı ödleyen. Ova. Dine karz gözleyen. Ertir akşam. Biz o yankı beyleki kadardaki yankı Azerbaycan'ın davalı neme giremde oğumda. O tayının resursu, yakılı Türkmenistan'ın resursunun nemetinden azelle. Katıken o tayda. 10% köp deyip aydalı. Onun 3 trilyon nerlerin 6 trilyon deyip patavet resursu. Şonu oşondu. İnsanların oğurlama için son toprağın üstünde yaşap veren halk gerek geldi. O da Türkmen koluyludur oklara. Koluylan o. Yakın Türkmen koluylan o. Adamlar neyme bilen meşgulluğunu biraz üns vermeli. Yaşlılar çoğaltmanın hemen birazcık bir düşünüp başladım da Türkmenistan'da şu yine kuruluşu ediyorlardı. Ona da açış ediyorlar yine halk için diye kuruluşu ediyor. Yine eğer şu nemeler, sumaları göz önüne getiren vaatın olaram mene 100% bilen şulan hem mesela legaline edilen o bu bizneslen. Demek o gelen pulu bir zat edip aklamalı. Onun için hem 5 sefer Türkmenistan'ı yıkıp vurmalı olacak da aklacak olsan. Yo. Yani pulu ullanma için aklamalı. Kuruluşu ama ingo pul aklanıp olan yerde in aksat nemesinde. Yok. O tayda bilyen adam ya 10 halta sement deyip sen 3 halta ulanyan yazanda 10 haltan bahasını geçirip şoňa al näme dilýär da. Yerem son yalla. Mesela 1000 kubometre yeri berden aňry tüýsürdüm diýe faktyk o tayda 300 kubometrem tüýsürlenekde galandan soň şol pul alýar. Edýän işler şu. Bu barada bir aýratyn gepleşik geçirmezler para. O Akşeherim Aşgabat diye o umumy madarsallyk boljak. Allah saklasın ya. Almurat deme oğnaman, çüpremen, oğurluşluk hemmece 1 milyardın üstünden değil. O da. Nimet akrugleneti bilen gidiyen var. O kumun, toprağın, kuruluşun, mermerin Aşgabat'ın bilen bile. Hani 352 milyar dolar. Var 50 milyarda harcattırlar diyeline. Şehir salıptırlar. O adat değil 52 milyar diyeline. Hani 300 milyardı. Ben o şulon nemetinden bir dokumentinden tapanımız 200 milyar yemelen çıkaranıyor. O görünmeyenim kalanı. Tapara bu zatlardan Türkmenistan prezidentinin özünün haberi var mı da? Ol uçup yören adam. Demek incik bu da atları götürmüyor. Bu da atlar hatasını çıkarmaya okuyuplu adamlarım değil olur. Hiçbir yok o tayda onları adam. Ertmeyeler. Yok ediyorlar. Düşman yapıyorlar. Sapara men indi hazır liderle neme var tabi. Gülkünç vakaları oldu. 7-8 ay bundan. Yine trilyonlar var. Ama bu trilyonların nemesine bir lider almalı. Yani incik kaldırmaya nemesine geliyor da. Yine halkı şöyle önkü oyun 3 trilyonu bir lidere inanmalıymış da. O götürmüyor.
Awa. Hiç incige götürmüyor. Yok, o lider kaldırmadı, başkasını getireli o kaldırıyor diye yani. Şonu ver yani O olmalı. inciden görkösünler. Götürmeýän men bir suwutnama getiren halka aýtmaly ýere geldi. Şol ýanky SSR ýykylandan soň şol Niýasyň gopbol köşkü bar, Çakan izdaniýasynda para. O. Padbarlary bar. Ondan soň şol Niýazy her welaýetden ýanky ýygnalan şol tiryekden, geraýyndan, paxtadan, nebetden, kimenira näme o Sowet Soýuzyna galan ýaraglar satylyp, şundan ýygnalan naliska dollarlar getirip şol padbarla saklanyldy. Yer ýurt bolmasa. Şol hasapçysam ýema Aleksandr Zadan. Onu arasyna diýe Niýaz Kämahal gidip şu pullaw üstüne ýatýar diýe. Gidip ýatan padbar. Şu gözüňe getirip men şu pullary görüp därläp berer adam. Oňalanam kenne. Özüne goýulan orta hasapdan aýdylýany, olan çen bilen çak bilen aýdylýan ýurdun daşyna çykarany öz adyny 18 milyar dollar. Oňam 3 milyar şol ilkinji şol 90-91-nji ýyl üçin Ataçaryfyň Moskwadan Gazpromdan uruşyp alan 3 milyar dollar. Galyn 10 mäşem şol padwala saklanan pullaryny çykartdyrdy. Sonra şol zagal pullary görüp o kellesi göçdi. Biz bärde trilyonlu bardy gurrun edi. Ondan kim o taýda o halka hukuk berjek? Eger halkyň özü şu zatlary düşünmese, şu zatlar barada görüşmese. Lidere veriyor. Sukma derler. Yo halkyň onu suktun ýalar. Bulary hemmece şu ittiýalak şu tümüň daşynda. Ata hayran ağlaymalı. Şudyňa nebit gazan gelen şol milyardlary şol döwürkü 3 milyon 800 000 adama bölüp görüň, bu adam başyna näçe pullany ýetdi. Ine şol halkymyzyň haqqy. Eger Üstüne de halkı soğusuz ettiler. 2,5 niyetli. Ya şu atları düşünmesin diye diyorlar da. Onun 2 klaslı yemek eline yani $1,000, $2,000 veriyorlar olun yani ekrana çıkıp gıyırı atıyor. Tapara yaşlılar indi bu zady ne şunça baylığı götürüp bilecek yekecek güç vardır, olam halkın gücüdür, vatandaşlar. Biz yörüte yöne yere yankı Türkmenistan'ın şu täze Türkmenistan'ın guruluşu arada aydan wagty şu taýda gören bolsaňyz, onun esasy aslında manysy kanunun güýjüni halka vermek. Çağalara vermek. Yine şu pullun eýesi hemme nämesem şu çağalardır. Biz şoň üçin şu zatlary nämetde sebäp sistemamyz götürüp bilen okşany. Ne şu wagt nämet merkezi bir sistemamyz bar. Şu sistemat merkezi diýmek eýen bir adam diýmek. Bir adam. O zat götürüp bilmeýär. Şoň üçin şol nämeleri hödürleýär halka. Yani kabul etseňiz yine şol sistemada özüňiz hem üstünde işläp bilersiňiz o sistemaň nädip bolýar. Ýa-da şu kanunun güýjü iň aşakdan başlayandır. Kişilerden başlaýar. Yerli hökümetlerden başlaýar. Soň o taýda bir adamyň eline hazyna hiç haçan bir adamyň eline geçip bilmeýär. Sebäp bir adam eline geçecek bolsa karşısında 100 kişini görýär-de derrew. Biz o taýda nämenem gözüňde tutap bolýar. Hazırki sistemada halk bolup garşy çyksaň bolýar. Ýöne halk bolup garşy çykylan ok. Hiçbir döwletde de ýok. Şozat. Hiçbir döwletde de halkyň 100% köçe çykan wagty ýok. Şo problema nädip çözýän? Yani bir adam geçecek, o şoň karşısına 100 adam, 150 adam çıkıp biler ýaly sistem edip bolýar. Ne şu täze Türkmenistan nämesinde mailnamalaryny ünsülen diňläp görseňiz, ne şu taýda yerli hökümetler şolaň asasasy olar, ne şu zatlaryň edýän işi ýanky güýjüň bir ýerde toplanmagyň garşysyna işleýän bir mehanizmdir ol. Onu içinde işleýänler hatta özü şu zady görüp bilmez, duyup bilmez ýöne şu zady işler aşagda. Başka hili bu zady başlan kamrada. Başka hiline şunça zady biz döwlet guruluşumuzda da hemme zady göz öňünde tutmalıdyrsa, o Sowetski nämelerde, sistemalarda ay o boldu diýip şoň ýalyra geçecek bolmak ýa-da Amerika goýaşa diýip şolaň sistemasyny almak däl. Biz ine Türkmenistanyň resurslary bar.
Türkmenistan'ın kadr yankı nämesi var, potensialı var. Ondan soň goňşy döwletlerimizdeki näme var, soň şu Aziýadaky bir siýasatlar var, şolaň hemmesini göz öňünde tutulup soň näme edilýär-de. Bir yankı model Devlet modeli. emele gelýär. Ştaýda men üstüne goşaýyn, eger ruhsat berseňiz, seredin, indi biz aýdyp oturýar, şu halkyňky bolmaly. Ýöne şular şunça baýlyk halkyňky bolan ýurt barmy? Elbetde bar. Ine bizim goňşy döwletimiz ştaýda ýaşap oturan goňşy Norwegiýada. Şo taýda nebit çykdy. Ine şol nebitden ine halkyň dolanursun aýdan aýdýar. Halk dolanýar o döwleti. O döwletin milletin bizimki ýaly bizde çarwy bolsa bular şol dağda derede kiçik topgoçuk oba bolup ýaşaýar. Ýöne her oba şo taýdan şarlap şaňlap duran şaýol bilen gidip ýatan köpürler her bir ýemäň üstüne derýan deňden aýlagyň üstünden barýan. Indi şolar Norwegler gelecekki nesillerin hasabyny aýryp goýan pulunyň sany 1 trillionyň geçe tapara. Ine Norwegiýaň edeni Katar kyn, gaty baý döwlet. Näme üçin ýaşamasalar? Çağı bolany eýam kalyaskasyny $50,000 salýarlar onlar. Millet şeýdip ýaşaýar o taýda şeýdip baý 50,000 diýen bagyşla $5,000 salýarlar. Doğan gününe. Doğulan şey. Her aýda berýän tölew pullary bar. Bilahil bizde o zatlar Yatıyan adam yok. Almırat. Olur mu işli? Alımnal ya, bilimnal ya. O tağlığını becer diýerler. Ana Norwegiýan pensionerler dünýäň ters aýlanýar. Indi işledi pensiya çykdyr. Ýoksa şol döwletde diňe nebit bar, birin barlyk bar. Ýöne şolar öňümlerini öňürüp şonun dürli zat orlar süýürlerçe produksiýa ýasyýarlar şol ekonomiden. Ine gülýär ýaşap otyr. Bizde Mendeleýewiň tabliçasynyň hemmesi bar Türkmenistan. Ol gidip ýatan ummasyz baýlyklar var. Sen dogry aýtdyň, ýani şu beýleki baýlyklar hasaplasaň ýene hiç bolma 1 trillion milýar bizim gorumuz. 2 bolmagan mümkin. Kim onu sanap durmaly şu mesele. Ýöne näme üçin bizim halkymyzyň ykbaly şeýler ýa halkymyz şu güne düşürli. Ol Amerikadaky o ýerki döwür indeslen rezerwasiýasy var. Ýa-da şol bizim halkymyz. Muğda işler otylar. Muğdan amarda. Deme iyileşler ben yine de bir tapar gaytalayın. Bizim düşmanımız diktaturu değildir, bizim cahilliğimizdir, cehalettir. Nadanlığımızdır, soğutsuzluğumuzdur, düşünce kemliğimizdir. Dine şodur. İn sonki oçurda diktatördir. Oru gitçik kıvırdattır. Yine biz düşüneceğimiz bağ olsa şu zatları görmen nir dedik otu dillap. Yine ben tökmet altını 30 yıl yaşadım da. Onun şu zatlarım ne ben bilyen adam da. Şunun edip göründüğünü bilyen adam ben. Yani ben düşman. Onu kime diyemem? Türkmen ediyor. Şolun ediyenlerin biri menin tek bir şey oturup gülüş gören adamım değil. Tanan oklarım ben. Tanama mümküncülüklerim yok. O beyleki düşman diyenlerim şunlarla. Ben yani özümden misal getiriyenler. Başka ne oğudan nöpede çürülüp görülen adamlarım şunlarla. Şunun tanıyan yok. Şunun ervet dinlemeyen adam yok. Şunu ediyorlar, Türkmen ediyor. Tersine neymiş bir Türkmen neftiyanlikler, neft biznesi bilen meşguller. Neymiş şu bağ volunok dilen toru eşitmedik Türkmen'in davasının arasında. Ne nadanlığın ağır başıdır şu zatlar. Ya o halk o eydiydi, beydiydi, nemediydi deyip neme diyorlar da. Nadan olsun, nadan nimek yanlış mıdır? Ya doktora varandı. Ben ketelim var diysen diagnosunu aytman yok. Sen kovu deyip koyuversen ne aylap görün? Ya da edil terse. Keselin var diysen sen ona
doktor ursan ben kesel däl diýip. Ha. O kesel aýdylyp durdy, yani diagnoz ortada. Hawa. Oh. Bunun başka hiç bir yani çalışırımlı adam yok. Onun düşünmediği alaklat yok. Da bir adam bu atları götürmeyen. Götürmesi mümkün değil. Biz yani niye entek bu pullara yetmeyken tanıyatsa. O ekranını görködeyin. Orada düğünler başka adamdır. Yani bir yıldan sonra ütkendir. Ödüm 180 radus. Tanariyalığım değil. Sapara. Alanım çok propagandasını yaptılar. O indi Niyazova o pulların üstünde ýatýan eken. Indi men käbir adamlardan tanýanda. Öňe aýtdym. Öňkü çykyşlarda da maşina alıp ertesi gün goňşusy bilen salamlaşmayan adamlar bar. Diňe maşin o trilyonlara entek gürrüň näme edemiz ok. Maşin ya näme 5.000-6.000 dollarlyk. O trilyon Bizim kemine şu bedbahtçılığımız esası, şu baylığımız da. o baýlygymyzy bilmeýänligimiz. Baýlygyň nämeligini bilmeýänligimiz. Düşüncemiz yok. Şu cehalet bolýar şu ady şeylerek değil ya da azam bolsa, tüýjem bolsa. Şuňa alarak bir zat nämeme gelýär. Indi konstitusiýa diýende tertip düzgün da şu. Ve şu konstitusiýa boýunça hökümet hyzmatkar. Yani hyzmat edýär, halka hyzmat edýär. Halkam eýesi şu konstitusiýaň. Indi göz öňüne getirin vatandaşlar, siziň bir öýüňiz bar, siz hem şu taýda bir arassaçylyk, naharyňy içirmek üçin bir iş etmek üçin bir adam aldym şu taýda diýeli. Ol adamam saňa aýtdy, sen arkaýyn geziber diýip daşaryp goýber ýa-ni bize Türkiýe'ye çykaryp goýberdiler. Soňra öz öýüňdäki hemme zady alyp arassalap satyp başlaýar. Ve sen şonu eden üçün sen şona aýlygam berýän ýanka. Sag bolsun ama aýdýan. Olam hemme zadyny satyň, soňra öýüňi satýa gidýär ine. Yo ne şu men polisiýa diýip, men KGB'ň işgäri diýip, ben prokuror diýip ýörün adamlar şu 352 milyarddan ne paýalýarlar? Ne şoňa da bir ünsürip görüň. Näme paýalýandyr diýip. 0.01 belki. Owa. Prosent. Ana öňüne tüňküňlen diýilýär-de şoňa. Yani halkyň dili bilen aýdanda. Ne öňüňde tüňküňýärler, ne goňşuny iýmellýärler-de. Ya öz milletiň orada iýmellýärler. Şonu edip ýörler-de. Men umumay diýenler. O näme üçin watanyň awraýyny, watanyň nemetini gorýarlar üçin. Doğun ine watanyň nemeti şu 352 milyar. Şunu gorýan bolmaýarmy? Atı doğru belläp geçtin tapara menen bir söz goşaýyn şu 352 milyardyň içinde şulaň ähresini, polisiýany, mahkemesini, prokuraturasyny ýalnys ähli güýjülonjulary get ýygnanda da şulary ähli 30 ýyl alany berileni aýlygy daşynlar ogurlugy bilen 10 milyard ýokdur şu. Yok, 1 milyardam yoktur. Yani şunun diýeni aslında inni öz 7 pıstına çelli inni olara bir men şu planyň neberesinden diýer ýaly yol goýmady da öz halkyny oturan bagyny çapýarlar da öz oturan bagyny köküni çapýarlar. Başga hiç zatda ýoksa olurum bir türkmen enesinden bolan adamlar. Şol watanyny dogran goýabakkan olokam. Bizimkiden kemiye artık yeri yok. Yani ne için halkını şular ýaly hıyanat bilen yapışýarlar. Siz şu o edilýän ogurlugyň gorowçysy, sakçysy. Yani şu zatlar sizin deňizden geçip gidýär. Hemmesi. Soňundan hemmäňiz Aydın Niýazyň döwründen mer onlar sizin ýol başçylaryňyz, minister bolanlar, o Abdel başlyklaryna hasanda hemmesi şüýredirler owadan näpet. Size başka nähil suwutnama gerek, nähil mankurt.
Men düşünüp bilemem. Sizde bir iktisar film çatılsa nasıl kelleňizi ertek gün ala dedeňiz. O bar halktan urup yenjip öldürüp alanyňyz ama ene soň sıyryp süpürüp ana ol milüküm kedişýal akıdyp biraz hasabyna geçirdi. 10 ýyllaba ullandylar, onu 10 ýyl bilen halk taýakladylar, urdular, öldürdiler, türmelerde ýok etdiler. Ahir bir gün özünem elini gannalap, owadan ne pawratlar, ähli ýygan haram malyny ýene de döwletiň hasabyna däl, öz maşgalatynyň hasabyna geçirdi. Ine siziň hemmäňiz bilen oýnalýan, oýun şo bir gözüňiz açyldy. Bu kim tutya galmırat o käbirine weltepi de berýärler. Ne 5000 dollarlyk weltepi türýän diýem. O beýleki güsüne jujap. Olar ýala kıymadan var. Almıra da şu yankı beller geçen zadımız vardı. Aslında şolar komiteti olsun, prokuraturası, beylekisi hemmesi hem şoların edil bizim ýaly adam. Ve şolaňam hemmesiniň şo resurslaryň içinde hakkı var olaram. Olaram şo taýda dowlan, olaram Türkmenistanly. Ýöne şolar özleri düşünen okmu kaşy zada. Ine şu zatlar resurslary biz ulanyp bilýäs diýilen zat ýok. Ondan birini belki 100den birini ulanarsyň. Ýöne galanyny neslin üçin garanti edip gitmelisin sen. Şu wagt nämetde Türkmenistanyň şu hukuk goraýjy diýenleri garanti edýärmi nesline bir zat? Ya diňe şu günüňi bilip ýaşaýan, şu günüňi bilip ýaşamak diýmek iň ýöne zat o näme bolýar? O bağlyklar var. Diňe şu gününi pikir edýär-de, garynda oýan soň işi ýok isat bilen. Ýöne biz ýanky medeniýetli boljak bolsa soň medeniýet sözü bardy. Şu ertirine geljegine ýatyrym ýapyp başlandan soň medeniýet diýilýär şoňa. Ne şol düşünje? O medeniýet diýmek nemedir? Yerleşik durmuşa geçmek. O yerleşik durmuşa geçýän bolsaň diýmek ertirin pikir edýän bolmaly. Tawa aýnam üçin alýan, häzir içinde oturaýyn diýip 5 aýlap jaý salaň ola, şonu geljeň üçin salýan sen. Öňündäki 40 ýylyň, 30 ýylyň üçin salýan. Ine geljeýem şo medeniýet diýmek. Ýöne sen 20-30 ýyl bilen şäklenmelidir. 20 ýyl ýok. Polisiýa bolýarlar, komitet bolýarlar. Şolaň özleri düşünen okmuka ertir şu nesil diýende men yankı halkın nämesini aýdýanda biz halk bolup neslimize bir zatlar goýup gitmelimi dämi? Şolara bir gowdurmuş garanti etmelimi ýokmu? Ya diňe özümüz üçin ýaşamaly. Indi özüni bilýän adam diňe özüni pikir edýän adama näme diýdi? O nämede de vardır. Adamın yankı ösüş nämesinde vardır. Ne çağadan başlap şu faza iddiada başta diňe özünden bilen, o özünden pikir eden o hatta soň özüni pikir edip başlaýar. Soň ýanyndakyny pikir edip başlaýar-da. Ondan soň yankı toplumu pikir edýär, ondan soň ýaşaýan dünýäsini pikir edýär. Ýöne ýaşaýan dünýäsini pikir edýän dünýäň nämesem şu o derejeye gelip bilen ok. Ýöne iň bolmanda şu 3-nji gelýärler-de. Türkmenistandaky şu da ýokmu ka? 3-nji de gelip bilemiz ok. Şolar nämesem ýok. Bu zatlar pikir edin, vatandaş men näme yerim ýok. Ol elbetde gaharyňyz gelip biler. Türkmenistany näme? Kemsitýär ýa-da Türkmenistanlyları kemsitýär ýaly ýok. Kemsitmek däl, bu bir hakykatdyr. Men muny özüňiz hem görüp ýersiňiz bu zatlary. Hakykat aýtmak kemsitmekmi? Eger hakykat aýtmak kemsitmek bolsa, onda biz diňe özümizi öwüp şey edip ýaşasak, biz näme bolýas? Onam araşdyryp görüň. Diňe özüni öwüp ýaşaýan. Ýok. Sen hakykat diýmek özüňde bir kemçilik bar diýmek. Şo kemçiligi özüň görüp şonu boýnuňa almasaň düzeldip bolmaýar. Indi iki sany näme bar? Ya sen kemçiligiňi boýnuňa alyp düzedeniň gowmuş o kemçiligiň ýa-da kemçiligiňi görmän, awa men ine şuňaly diýip ýaşamak dogry bolar. Kemçiligini görmän ýaşasaň bir gün öňe çykýar, al bir hakykat da seni kabul etmeýiň eýem ýalan bolýar o. O sen kabul etmeseň özüňden ýetip giden o problemanyň. Ondan soň ýanky aýdanyň bardy ine. O nämäni ulanýan bir demese köbanyň o watan dönükleri ýa-da şoňa bir zat da o 3 trilyon pulu var halkyň. O halk şo pula watanyna eýe çyksa watan dönügi bolýarmyş. O watanyň goýup, o pulam seninki diýip goýup gitseň, onda super. Olaryň düşünjesi şol, ýani ýanky näme de
doğru değil de o yalanı özüne inandırmak ne derecede yanlış yani o aytmak yani bir söz bilen aytmak bolanok da ana. Yani hakikatini ortada dur ildeşler. Yani 350'den Türkmen'e yetýän 1 milyardan yok. Ähli Türkmen şu Erwedini gowuzyny alanda şondan kän Türkmenin yani pasportuna teredik görämediler. Nawa? Erde 352 milyar var. Aa. Ödem biz on gaty skrom demedim. Bolmasa bu 400 dönem geçik diye. Biz ne tapıp deme yani partizaniyet tapan demede diyetse. Nawa. Ne? Tapara ustaydı yeri geldi men ýene bir dadaýdyn. Şu bir ýyldan gowrak wagt bäri görýän ben şu illüstrasiýa polisiýalar bahama prokuratura jogap bermeli diýýär. Ýöne şu maňa jaň edip Cumhur dostum Eýhal Murada geçindirek bolayly içinde adam kärçilik bilse madyr bularyň o halal süýde menen batyr diýär. Ýöne bar bolsa şolar nirde görnän. Men harbalara zat diýmek, men şu güýjülenjiler diýär. Han bar bolsa görnürdiler, bir halky bir golluk bererdiler, kömek ederdiler. O hiç bolmany bir beýt eziyet jebir haber durmadylar da öz halky. Bularda asla hiç da bir moral ustanowka ýokmy diýär. Bir hayran alyp otyryn, bir dilime getiremel boldum da taparaşma. Bir hepde bäri men nebitdagy şuňky balkana bady. Men jaň etmäge ähli ýerlemin telefonlaryny öçürip goýupdyrlar. Nämiş men şolara jaň etmeler. Ýegenim ýok boldy. Şolaryň öýüne jaň edip ýygy ýarasyn diýmäge goýanaklar. Onsoň bularda nähil marar bar, nähil bularda nähil adam käçi men düşünüp bilemem. Siz etjek bolsaň maňa etdiň şahsy. Dünýäsiň täzelen ýegenme men jaň etmäge hakym ýokmy? Men siýasy urun edemem bolabilir. Ine bark ýeten derejesi ine şular bular özleri şonu derece bilýärler, özlerini abry bilýärler. Şonu şo taýda gynanyrdyk. Ine edýän işleri. Ine bolu bilişleri şo pagon göterýärler. Ine şol mahkemesem şol, beýlekizem şol. Ya näme diýjek bular başa tapara? Sözün gutoran yeri Halmurat. Diýjek adamı yok. Diýjek adamı ne aýdýar? Mende neme var ýaşullaryň massawy ütkeşlik gidip bar ya da yani cemiyet derejesinde hem dünya derejesinde ütkeşiklik var şu an. Esasen şu dünya derejesindeki ütkeşikler cemiyetleri ütkedip dur. Korona nemesi var. Gidip dur entegem. İkinci ýylyna geçti de. Ente kaçan utarjağı belli değil, ortada bir neme yok. Gün ışığı görünüp duran okşa var arada. Şu zat arassalıya da yine şunun ýaly yalanlar bilen ýaşan, öz yalanlaryny özleri onanyp ýaşap gelipdir, ýöne hakykat ine gelip çykdy da maňlaýyna. Yani şunu ýok etmeli. O cemiyetler hem bu neme diýär? Tetikleyici bolýar da bilmedim o türkmençe sözü. Cemiyetler ımtıl diýär yani şu ütkeşiklige. Ütgemeli. Näde ütke ine Türkiýede arkaýyn $500 aýlyk alyp bilýän olsalar şu an $300 alsalar iň ýokary neme hasaplanýar da 300. 300 olan entegem dollar hem galyp dur yani Türkiýanyň hem ýagdaýy görýärse yani ansatly denok yani öz yerli halkyna da plana göre 2019 ýyldan soň turistik viza uzaltmazlyk bir neme kararı bardy. Korona sebäpli täzeden nemetdiler, wagtlaýynça bulan. Eğer korona ýataýsa, Türkmenistanyň halky gidaýmeli. Yani skopanyň içinde aýtsak, yani deportda çykarýarlar sebäbi bärde gereginden köp işçi güýji var. Bu ýöneke bir ykdysady nemedir yani ýagdaýdyr. 5 milyona golay mülteci var. 5 milyon sapara ondan kän diýen. Ol ýöne hasaplanýany. Mülteci diýäni näme bolýar sapara? Immigrant. O sen Siriýanymy oşýansın da şoň üçin. Şeýle. Owo.
Sapara, Suriye var, Irak var, İran var. Ondan sonra Türkmenistan var. Afganistan var. Afganistan var. O 5 milyondan gatıkan ol. Sapara. Men şeyle mi kendi ipleme diyenler bir kâvır istoşluklardan şeylere Yok, dine Suriyelilerle Türkmenler koşsan 5 milyon oldular. Şu yağdayları göz önüne almalı yani. Türkmenistan'ın içinde o ağaçlık var. Daşında yani yine yakındaki İran'a neçe sanksiyalar var. Kıymıldak bilen o. Şonun täsiri ulu da yani negatif bir täsiri var Türkmenistan'a. Beýleki tarapdan Awganistan bir üýtgeçlikliň içine girjek bolýar. Olam görünüp dur. O Azerbaycan şon ýaly Orset onu aýtsak yani içinden çıkmaýas. Yani şu zatları görmeli. Soň ýanky o Köbaly ýene-den beýleki güýç ulanjy ýyldaşlarymyz var. Olar ýene oturup bir 2-3 gezek pikirlenmeli kan ýa bu arada. O. Onun adamları bilgiden mahrum ediyorlar da. Ne in ervet cinayettir. Ne şu nemesinde işlep görün yani kısviyazda telefon nemelerinde şu internet nemesinde işleyen adamlar vardır. Katiken ulu güne alyansınız. O siz emir ulu olup bilersiniz. Bolsoňuz elin aşağından, elin üstünden açmalısınız. Halkı bilgisi saklamak cinayettir. O cinayetin sonu yine sizi tağla otururken görmedliği ertleyendir. Sizi betbağçılığı ertleyendir sonu. O bir günlü olayan zat değildir, aylanıp deyiyendir. Her maşkala deyiyendir. Şoň üçin günäňiz gaty ağırdır. O konstitusiýada ýazýar. Ol näme? Azatlyk barada. Olaryň gitjek ýeräm ýok da ýene. İň soň geçýär. Ýa-ni informasiýany sizi agdarar ýalak informasiýa ýurduň içine barýar. Onu taklap biljek managy bilen taklap bilbez. Biz şu an tezmi çıkarma gırat yücemizde de halk o yönlü bu nemede düşüncede yan harekette. Bizim nememiz yok. Edip bilecek yani iyi de yol yok diye yalak gidiyor da. Halk o yönde ortaça 2,5-3 milyon halk aktif bir şekilde şu nemeleri izarlaya görüyor. O bizim şu an nememiz kalmırat kemine bilen analitik nemeler seyrettik de. Yani resmi Türkmenistan'ın hükümetinin auditoriyasından kendi ulu auditoriya tesir ediyorsa. O cemiyetçilik fikrini farmiravat ediyor. O hakiki öyle bir şey yok. O işte kabul etsinler, etmesinler farklı çok. Onlar inanıp bilirler. Önküleri yağlı, yalanlarına, anan şey yağlı. No. Yo, inni var, şu fayda bir zat barda, şu yankı güýjülenjilerim, şu milyardlar gözüňe getirip bilenler, bilýär ogurlugy bardyr, ýöne meşhuryň bilen akberdi. Ýene şu ancak tarlaň üstü bilen açyp görkezdim. Bunu bir detallı görkezersin halında. Yok, görkezmel hükmen görsünler detallarını. Ondan bilsinler, onun şu var ya, nanuzunun petir deyilen yapşı, ulukan çarıkta bir cümmücük almak için edilen oğurlukları gözüm dolara. Onu bir meheme deyilenin olur, devletin oğru olmalı oğru. Bırak hem şimdi bu edilen oğurlukları gözüm oğurtuyla, ben düşünüp bilemem. Görmeyen bilmeyen var yine görkezim. Indi mundan agyrdan ätip ýaşan özleriňem haram halal alýanlaryň çağdyň ekleýän ertesi näme boljagyny oturup bir oýlansam görseler şonu gepleşikden soň. Bizde başga halk ýok. Ine şu türkmenler ýa türkmenistanlylar. Bular hemmesini ýere soksaňyz onuň özüne nerede galjak? Sizem ýok edirler. O pulanın dip pikir etme. O elinizden alınca puluňdan elinizden alarlar. Sanksy üstüne sanksy beripdi. Ana ortaýatda algarlar ana titreşip oty ertek günüň nähil workady. Size de şu ceza gelirdi. Halmarat bu trilyonlar için
O tayda galandan gırıyalar. Şu yankı tuzok eline tuzoklu nemeler vardı. Şolongum tohum tiyicine çeni gırıyalar. Şu pullar için gırıyalar. O şayat gerek gele hiç kimi. Oo. Zaten çıkarıp otururlar. Sonra düşünüyle ne yapın kabul. Hatta ayrılgan sıdatlar edilip otu perdana anırsanlar. Sonra düşünüyle ne yapın. Alınmaz çok olsa, devlet koruğunu etmeli olsa mı? Hani bir edilen iş. 352 milyar değilinden o barman aşağının açık gidecek tekneden alır. Tapara. O da şu fayınız olsa yerin internette o yıllık her yılki nemelerini üyüşün bir yerik öndürülen nefti çıkarılan gazı Berdekinden kan çıkar. bunun Bizim kendi gazaplarımızı. şundan 30-40% kendi çıkar. Tapara. Soruyan var. Ay o firma kiminki? Nazar çuyurunki. Nevden bolsa şol, adam bolsa şol, kuruluşgan bolsa şol, yolun bolsa şol, bir tohum bilen ahil zat, öz adını esret durar Türkmeniz. Yok geçirenine de hal Murat bulon al yani 1 milyardan kendi el onu da Çok yani. öňlerine sünk zıngılýar. Şoň bilenem ýeňil kelle keçe telpek Türkmen. Bir anekdot bardyr. Gydylloğanly Türkmen telpek. O arabaň üstüne telpegini öwerip gidip gelip neme pul berýän eken-de. Şu ýa Gydylloğan beýip. Oň üçin ýeňil kelle diýilýär. Ýeňil kelle lahally bolýar-da. Long beyinlerine zat yok. Almurat düýünün hiç adam gören oklur. Cahil. O 5 manat bersen töwereğini kıracak bular. Öde sehel zada satılýarlar. Bu beyler ucuydu Türkmen bolor uşan Almurat. Ne etmelisini bilen oklar. Sapara yine yönöke men bir daha hayran aldım. Yankı berde biz şu ekoloji meseleleri var arada ayttık. Yankı kanalları, kanal zeykeşleri, nemeleri görkezdik. Vatan haberlerim 2 günden sonra ekoloji var arada bir zatlara çıkarıp başlattır. No. Yani olar aslında hakikata serpildi. Aydın tödün bölümül bağışla könür görüşdäki deýkeş nemet onu gömüp bölür şondy. Ol öňküderen metere diýerler. Bulan ýa mesele çöýüşden bitgeş. Mawa. Şuunlukça ýemedäl, gutoraýl kemine. Bolar ýaşullar. Öyle sağ olun yaşlar tuvaleme. Sapara sağ olun Tanrı kızım. Atullah kanişettir. Oyunu halkım görsün, bilsin, çeretsin, netice çıkarsın. Bizimki açık görkezmek var zatlar. Şunlar zaman düşünülmeyecek olsa, şu zatları göz yumulacak olsa, onu bize o tayda toprak yok. İyi gözlerine. Onun alıp arayan siyaseti şu halkı şu taydan yok etme. Başka hiç zaten yok şu olacak. Öyle vatandaşlar sağlıkta. O sağ olun, sağlıkta görüşelim. Yiğitler size de sağ olun. Sağ olun ýaşullar. Aydın. İldeşler size de sağ olun. Vatandaşlar sağ olun. Ama kıskaça aytsak yine bugün gepleşimizi yankı şu baylıklara, toprağımıza, tebiatımıza, ekologiyamıza hem mezada şu zatlara biz özümüz iye çıkmalı. Her birimiz. Neslimiz için şu zatlara biz iye çıkmalı. Bir adam bellemek gerek değil, sen iye çık, bizim senin izinde dururuz. Yok. Hemmemiz bilelikte iye çıkmalı. Ve eğer biz şu iye çıkanımız için öz toprağımıza, vatanımıza dönük değilsizler, mün sapar değilsizler. Başka zat değilsizler, korkusu yöne. Vatanın olmasa sen ne ettiğin bu dünyada? Ne ettiğin vatanın olmasa? Sonra eye biz çıkmalı ve şu bizim tebii hakkımızdır deyip ben ne ettiğin fikir ediyen. Onu hiç melinden alıp bilmeye. Kaçan da sen de şu düşünce kellende bar olsa düşünceni o kalyan değildir.
Bolya sağ olun vatandaşlar, yaşlılar sağ olun, kendine sağ olun. Ha, sağ olun. Sağ olun.